Hemejäde salam, men Altyn. 2023-nji ýylyň ilkinji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, bu ýyl hemmejämiz üçin düşümli we saglykly ýyl bolsun. Öňe seren bolsaňyz, geçen hepde habarsyz galma çykmady. Sebäbi täze ýyldan soň dynjalyk we bir giden täzelikler jemlenip gitdi. Bu bölümde 2022-nji ýylyň iň betleri münasip bolanlarym gutlap geçer. Onda näme? Size bölüme like koyup menem täzeliklere başlayan. Dostlar, kliplere geçmeden ozal Azat Dörmezov bilen Mähri Pyrkulyeva konser şeklinde go klipleri hödürläpdirler. Berekellah. Klip täzeliklerine ilkinji klip Aziza Vakal bilen Durdu iftan. Yine bir feat täzeligi Batyr Muhammedov bilen Azat Orasovdan Mawşuk. İndiki täzelik Selvi Toqlyç we Timur Umirov söýgüleme. Saf olayın, sen hemişe yak. Yüreğime yak, seni izleyin sen yak. Halipa Döwran Saparov öz repertuarynda täze klip hödürledi. Ağlar ekeni. Gürler yedi dallan berdim bize şu zaman. Yaşadın koy adamda, türdün acayip döwran. Diliyan kadir Allah'ım, sağlık bolay samadan. Yemiris aklidi. Yine bir täze klip Aziza Vakal'dan Durmuş ýoly. Aziza töwleme 2 hepden içinde 4 tane täzelik hödürläpdir diýsen aktiv. Durmuşdan sana köp gerekler. Güler yüzlü ficetelli yollaşın bolsun. Araňyza özge kaydymlary gowarýanlaryňyz ýa-da tans etmän halaýanlaryňyz bar bolsa, ýürüýte siz üçin Farhat Öräýewden Papuri täzelik. Pakapak pakapak, ızıradı pakapak, pakapak pakapak, oynatadı pakapak. Nazir Habib bilen Ayda Özüň Baybo aýdymyna täze klip hödürläpdirler. Baybo, olgyýdym giyinen bolsun. Baybo, wah saýkanyp ýören bolsun. Baybo, tawala gurlan bolsun. Baybo, jana meni delretme. Indiki täze klip Azat Oramatowdan Dilberim. Yine bir täzece täzeligimiz DJ Beka'dan Bilenok. Bilenok, bilerler şeklimi. Duyamok, ömürler geçtiğini. Duşuşmaktan kaçyan, ya ecir gördün mü? Ya da baylık gözler. Johnny konserde gelmeden bir hepde öň we bir hepde soň diňe Johnny boldy. Ana şu Türkmenistanyň konserde görmek isleýänler bar bolsa aşakda salgysyny goýup geçýär. Johnny'ň konsertine hoş geldik. Yine bir boşluğumuz Amalia'nın oğlu bolupdyr. Bize Media Tamo Topor'un adından gutlaýas. Jany sağ, hoş ýigit bolup ýetişdin. Dostlar, gelin indi 2022-nji ýylyň saýlawlaryna görä iň betler kimler bolupdyr şonu göreliň. Blogger oğlanlaryň içinde iň beti diýip 48% bilen Emberdiýew saýlandy.
Zenan blogerlaryň iň beti Nazrita Habibowa 47% bilen saýlandy. Tügeleme Nazrita gelneje eýam 2 ýyldan bäri ýzyna utýar. Zenan aýdymçylaryň iň beti diýip Selvi Toklyjywa saýlandy 45% bilen tügeleme berekella. Oğlun aydımçılarımızın içinde 2019, 2020, 2021, 2022 yani 4 yıldan beri en bet aydımçıya münasip bolan elbette Söhbet Jumayev. Inni eliyaz 2022 yılın buradan yıldız olan Prarif Goda olan yaş rapperimiz Ayday Özün tügeleme şu vaatta devam et berekella. Empower şarjyna hip-hop dünýäsinden başlaýar. Ardy daý 54 full albom hödürläkdir. Art uçar Abdurrahman, gelse gitmez hiç yarman. Dağlar duman çilmakman, durup böleme kalkman, durup böleme atman. Üdüp bariyaz hiç batman, dolup dur şükür karman, kalan oğum hiç arman. Yine bir hip-hop täzeligi MB Shenbe. Bittim yine berdiysin de gev, arkan bastılar alsan trend. Al yoştum çıkarıp cım, patlap attı camçı. Mana ensimici, täze çınçık, başım oynanya sağın. Batyr Muhammedow'dan yine bir täzelik täze albomy dinlen lezzet alın. Hoşgal balkım yakın, sevgim tüda tatın. Koydun sen 3 megadımı. Pul bolsa sevdin, dermen ansa dekin. YouTube täzeliklerinde show formatda täze gepleşige başladık. İlkinci sany Söhbet Jumayev bilen şu yerden geçip görüp bilersiniz. Bu täze show gepleşigimizde konkurslar 3 tane like alan tesirimizde 500 manat sowgat. Hemen salam dostlar. Täze gepleşigimiň täze sanyna hoş geldiniz. Geçen syomkada eline can geldi. Ve buradan turup gittim. Näme üçin näme boldy? Türkmen ýigidinim diýsek alalla, watana bolan borjy. Sepet çalma bäbi. Sana dar oldum, men yalnız kaldım. Senden özü söylenim yok. Sapa diýen mundan beýlek men aydymyň raplaryny hemişe jyçyň waýda temlen aýt. Aydymçy bolmadyk bolsaňyz haýsy kär saýlardynız? Yine bir bet täzeligimiz ýakyn günlerde ýüz-ýüze gepleşigimizde Nazrita gelneje mihman bolup gelýär. Soraglaryňyz bar bolsa lenta geçip berip bilersiňiz. Inni eliyaz köneleri ýatlar şarjyňyza Selvi Toklyjywa ýar. Zöhredir sever yardan ayırdı. Mıdarım yok bu dertleri çekmeye. Zöhredir sever yardan ayırdı. Yar deyip yanımın şirin canım ot bolup sevgilim giderme menden yat bolup. Yine bir körler ýatlaly Anus Murat Durdyevden garaşdym. Tesirleri okuma şarjımıza ilkinci tesir yazıp bayrak kazanan dostumuz Altın Yıldız birinci men deyip yazıptır. Bize Instagram sayfamızdan yazıp bilersiniz.
Enniki tesirimiz çalışırımlı adı bilen. Täze ýylyňyz gutly bolsun Türkmen halkym. Meje tama täze ýylda täze üstünlikler, täze uly işler, şowluluklar arzu etýän iň gowy ýyllaryň biri bolsun. Telwi toklyja ýylyň ahirinde maje diňe täzelik bilen. Köp sag bolun. Siziň hem geçip giden täze ýylyňyzy bilen gutlaýas. Yine bir tesirimiz, yine çalışırımlı adı bilen täze ýyllaryňyz gutly bolsun. Allahan düşümli ýyllaryň biri bolsun. Meje tama size de 2023-nji ýylda diňe üstünlik arzu etýän işleriňiz siz üçin 2023-nji ýyl iň gowy ýyllaryň biri bolsun. Köp sag bolun. Yine bir tesirimiz Nouruz Abduraşidowa. Gül gelip dura altın seýýän seni bu bölümün gowy bolup durmaýjy tama hemme jana täze ýyl bilen gutlaýas. Köp minnetdar. Bizem hemme janyňyzy söýýäs. Enniki tesirimiz Hekim Balliyev. 2022-nji ýylda owadan gyzykly wideolar geçirdiňiz köp. 2023-nji ýylda gowy bölümlere garaşýas. Nesip bolsa 2023-nji ýylda has gowy bölümleri siz bilen hödürler. Siz hem bizi gollap, like basyp tesir ýazmany ýadyňyzdan çykarmaň. Indi gelýär soňky tesirimize. Eziz Şarif, Salam Altın ve Gül ve meje tama tügeleme köpölüp barýaňyz. Agzalaryňyzdan edil şolar ýaly köpölme arzu etýän. İşiňizde üstünlik öňe diňe öňe täze ile täzeliklere garaşýas. Köp sag bolun. Super okumadım. Okumaýan men onu. Super bitti. Super. Indi gelýär bölümimiziň soňuna. Dostlar, bu bölümde täzelikler kendi gerek. Ona näme tesirleri ýazyň, men olsa bölümi jemleýän. Bu ýyl hemme jämiz üçin super ýyl bolmagyny dileýän. Özüňize gowja terediň. Endiki bölümde görüşýänçe hoş sag bolun. Bu bölümde 2022-nji ýyllaryň iň betlerini oynasy. Bar bolsa tans etmän gowrýanyňyz bar bolsa. Halaýanlarynız bolsa. Hala. Arada sizi kaydımdan. Bir hepsi son. Ne molle? Saylanne. Pauzu koya. Koydum ha. Koya bu. Kıyırtma beni. Blogger olanların içinde. Oğlan blogger. Blogger olanların içinde. Yine börek yiyelim. Yıldız bolon ve yok be şu tayda. 4 full albüm. Bom. MP şarjına hip hop dünyasına başlayan Ayda Öz'ün Eylül'de. Ayda Öz'ün. Bir altı dahi. Karşıma Allah'ım. Papu gibi ne? Papu benim bu üç yani. $500 manat sowat. 500 manatdan. 500 manat. Bollu aytmayan. Bollu 500 manat sowat dedim. 3 tanak dedim bollu. Yar men gowar ya. Her ayda oturun aydım ma şume. Garaşdym. Bagıtly bolmana. Ama 2023'te. 2023 men bagıtly etmedi. Yılların beri olsun. Meje tama size de 2020 men hala 2022'de snaçtım. Meje tama size de 2020 Korotlar. Meje tama size de 2020 Yok, onu düzeltip bilmeyen ben artık. Beyniyim, edip dur şu an. Diysen kendi gerem. Ne ya? Kendi gerem. Gerem diye söz yok. Gerek. Gerem. Böyle gerek. Täzeliklerden habar sılgan